Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 9-njy awgustyna qasanyna Aşgabat Design Moda 2022 libaslaryň görkeziliş dawarasy. Hususlaşdyrmagyň nowataky tapgyry beýleşikli sowda. Samsung kompaniýasynyň nämeler garaşylýar? Titanic'dan öňe saýlanan film ýaly habarlar ýetirýär. Gelin bolsa habarlarymyzda giňişleýin seredip geçelim. Aşgabat Design Moda 2022 libaslaryň görkeziliş dawarasy. Paýtagtymyzdaky Gulzaman Medeni Jaş merkezine garaşda hemişelik beýtarap döwletimize Aşgabat şäherini UNESCO-nyň dörejilik şäherleriniň toruny dizayn ulgamy bilen girdimek babatyna anlatyp barýan köp uğurly çäreleriň çäklerini Aşgabat Design Moda 2022 atly milli we dogry libaslaryň görkeziliş dawarasy geçirildi. Aşgabat şäher häkimligi we UNESCO-nyň işler baradaky Türkmenistanyň milli toporunyň sekretariat tarapyndan Aşgabat Design şäherim taslamasy esasyny guralan bu dawarada Türkmenistanyň dokma senaty ministrliginiň we Gulzaman Modalar öýüniň 2022-nji ýylyň ýaz otomus mövsümleri üçin ökde dizaynerler tarapyndan taýýarlanan milli we dogry libaslaryň taslamalary Aşgabat şäheriniň modalar öýüniň durly görnüşli dawarlar üçin zenanlary, çağalary niýetlenen libaslaryň uly toplumy görkezildi. Aşgabat Design Moda 2022 atly milli we dogry libaslaryň görkeziliş dawarasynyň ýeni dowr aýratynlygy, gözellige döredýän türkmen zenanlarynyň häzirki zaman modeller dünýäsini öz münasip orna elemegine ýol açmagydyr. Türkmen milli libaslaryny daşar ýurtlara çykarmagy tanıtmagydyr. Bu hem öz gezegine Türkmenistana alınıp barylýan gender deňligi siýasatynyň dawarlanmagyny üpçünedi. Ýurdymyzy, şol sanna gözelligiň mekany bolan Aşgabat şäherimizi, dizaynerçilik hereketiniň işçiňleşmegine, dizayn ulgamynyň täze düzümleriniň döremegine, netijede ak mermerebesinin paýtagtymyz Aşgabatyň dizayn şäher hökümine halkara sanawyna girmegine giň ýol açýar. Hususlaşdyrmaň nowatly tapgyry beýleşikli sowda. Türkmenistanyň Mali we Iqtisadiýat Ministrligi döwlet eýetçiligine desgalary hususlaşdyrmak hakyna kanunçylyga laýyklykda döwlet eýetçiligine desgalary satmak boýunça sany ulgam hemde ykjam mobil goşundysy arkaly beýleşikli sowdalaryň geçirilýändigine habar berýär. Beýleşikli sowda 2022-nji ýylyň 17-nji awgustyna sagat 10:00-da Türkmenistanyň Mali we Iqtisadiýat Ministrliginiň binasynda geçirilýär. Salgasy Aşgabat şäheriniň Arçabel şaý ýolunyň 156-njy jaýy. Beýleşikli sowdada Türkmenistanyň Sowda we Daşary ykdysady gatnaşyklary ministrliginiň, Türkmenistanyň Owakyjylyk we Daşgorşy gorumak ministrliginiň, Türkmenistanyň Suw hojalygy baradaky döwlet komissiyasiniň, Türkmen awtologlar agentliginiň, awtomobil ýollarynyň gurulşygyny dolandyrmak baradaky döwlet agentliginiň, Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň, Türkmen Hime Döwlet konserniň we Daşoğuz Lewap hemde Mary welaýat häkimlikleriniň desgalary satyga çykarly. Sanawda desgalaryň ady, ýerleşýän ýeri, desganyň görnüşi, binalaryň meýdany, başlangyç bahasy, hususlaşdyrmaň şertleri görkezilenler. Bu gezekki sanawda 25 desganyň hususlaşdyrylmagy göz öňüne tutulypdyr. Şol desgalaryň arasynda başlangyç bahasy eň arzan desgasy 71.660,140 manatlyk Hojam Mazy Trap alyjylar jemgyýetiniň Limon ýyladyşhanasydyr. Sanawda başlangyç bahasy eň gymmat desga 51.892.824 manatlyk Lewap Daşary Sowda Daşary ykdysady birleşiginiň Türkmenabat şäheriniň Azatlyk köçesiniň ornuny ýerleşýän Dogrowap Dynjaş we Sowda merkezdir. Beýleşikli sowdalara gatnaşmagy Türkmenistanyň kanunçylygyna bellenlen tertipde öz wagtyny ýüz tutma beren, öňünden ýörüte tölegler tölen, hemde beýleşikli sowdalara gatnaşmak üçin hasaba alynan Türkmenistanyň we daşary ýurtlaryň raýatlary, şeýle hem Türkmenistanyň döwlet eýetçiligine degişli däl idara görnüşli taraplary we daşary ýurtlaryň idara görnüşli taraplary çağırylýar. Samsung kompaniýasyndan nämeler garaşylýar? Dünya beli Samsung kompaniýasy täze telefonlar elektronika enjamlaryny halyk köpçüligine hödürlemäge taýýarlanýar. Şu ýylyň 10-njy awgustynda, ýagny ertir, bu kompaniýa her ýyl bolşy ýaly täze önümlerini tanyşdyrar. Bu gezekki Samsung kompaniýasyndan nämeler garaşylýar?
Kampaniýanyň maglumatlaryna görä, bu gedekki tanışdyrlyş dabarasy hasa giň gerimli bolar. Telefon we elektronika enjamlary bazarynyň öňdüwajysy bolan Koreýa kompaniýasy eplenýän we çeýe telefonlaryň täze görnüşlerini, smartfon kitapçyklaryny, şeýlehem akylly sagatlaryň iki görnüşini, naushniklary we bir neçe aksesuarlary tehnologiýa ulgamynyň muştoklaryna ýetirmegine garaşylýar. Kampaniýanyň eplenýän smartfon bazaryna orun aljak Galaxy Z Fold 4 smartfony ozalkylardan bir neçe aýratynlyklar boýunça tapawut bolar. Onun ýady güýçlendirilip, durly reňkde hemde kamerasynyň suraty alyş aýratynlyklary hasy kemil bolar. Mundan başga da Galaxy Z Flip 4 eplenýän telefon kim köpleri haýrany goýýar. Bu kampaniýanyň Galaxy Watch 5 hemde Galaxy Watch 5 Pro akylly sagatlary peýda bolar. Sagat ýüregiň uruş tezligini, ganyň kislorod bilen üçünçiligini we EKG-ni ölçär. Titanic'dan öňe saýlanan film. Dünýä belli Hollywood aktýory Tom Cruise'ň baş keşfi canlandyran Top Gun Maverick filmi Amerikanyň prokatynda Titanic filminden hem öňe saýlanyp, iň köp tomoşa edilen hemde iň köp gerdeji gatanan filmleriň birine uruly. Joseph Kosinski'nin rejissorluğunda surata düşürülen Top Gun Maverick filmi, James Cameron'ın surata düşüren Titanic filminden öňe saýlandy. Top Gun Maverick filmi Amerikanyň çeýegini $662 milyon gerdeji gatandy. Bu görkezici Titanic'in gerdejisinden $3 milyon köpdür. Şeýlelikde Amerikanyň prokatynda häzirki wagta çenli iň köp gerdeji jemlän filmleriň sanawyny Tom Cruise'ň filmi 7-nji oruna geçdi. Titanic bolsa 8-nji oruna galy. Top Gun Maverick filmi dünýä prokatynda bolsa $1,35 milyar gerdeji gazanyp, iň köp gerdeji gazanan filmleriň sanawyny 13-nji oruna eledi. Bu film şu ýylyň maý aýynyň ahyrynda görkezilip başlandy. Hollywood'un iň köp hak tölenýän aktýorlarynyň biri bolan Tom Cruise bu filmde uçurmanyň keşfini canlandyryp, film üçin $100 milyon aldy. Şeýlehem Top Gun Maverick filmi Amerikanyň ýerli prokatynda $600 milyon görkezijini geçmek başaran 12-nji film boldy. Mehriban müştoklar, indi bolsa saýlanan habarlar gepleşigimiziň peýdaly maslahat bölümine geçelim. Türjülük şahadatnamasyny çalışmaklyk üçin gerekli resmi namlaryň sanawy. Pasport we onuň nusgasy. 25-45 ýaş suratlary Hokman. Türjülük synyk ýazmajy. Lukman barlyklarynyň kepilnamasy. 083 görnüşli lukmançylyk kepilnama. Ara qorlaň we ruhy keseleriň öňünaş merkezinden kepilnama. 2 sany renkli surat 3-4 ölçegde. Sürjülük şahadatnama. Eger sürjülük şahadatnama häzirki degişli ýeriňizden alınmady bolsa, öňkü alan ýeriňizden tasdiknama hukman almaly. Arda belinin tertipde doldurulmaly. Ine mehriban müştoklar, Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tomaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň prezidenti Singapur Respublikasynyň ýoldaşlaryny gutlady. Türkmenistan TDG-nyň ýaşullar geňeşiniň mejlisine gatnaşdy. Halkara pişik güni, pişikler barada gyzykly maglumatlar, içinden otly geçýän köçe ýaly habarlary Ata Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýän okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, egerde biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Market'ten Ata Türkmenistan prilajenýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanlaryna görüşýänçek hoşta bolun.